Assalamu alaikum hormatly tomaşaçylar. Sanly göz gepleşiň nowatdaky sanyna başlaýas. Bilşiňiz ýaly biz öňki gepleşiklerimizde sanly ulgamyň berýän mümkinçilikleri barada aýdyp geçipdik. Şolaryň hataryna lift tehnologiýalary barada dizaýnerlaryň ulanýan grafik dizaýnerlaryň ulanýan gurallar barada. Şeýle-de emel aň döreş taryhy barada aýdyp geçipdik. Indi bu gezek sanymyzda emel aň tehnologiýalarynyň bilim ulamynda ulanýşy barada aýdyp geçeriz. Ýurdumyzda sanly ulama geçmek, sanly ykysady ösdürmek boýunça ähli budaklarda işler alınıp barýar. Şol sanlyda da Türkmenistanyň bilim ministriniň garamagynaky ýokary okuw mekdeplerine, orta ünär mekdeplerine, şeýle-de umumy orta bilim berýän mekdeplerde sanly bilimi ýaşlaryň arasyna giňden ýaýratmak, olary sanly sowatlygy çekmek boýunça birnäçe işler alınıp barýar. Häzirki wagtda ýokary okuw mekdeplerine, orta ünär mekdeplerine sanly ulama deýişli täze okuw maksatnamalary, okuw mailnamalary girildi. Şolaryň hataryna da emel aň baradaky tehnologiýalaryň öwrenip, şonu ulanyp täze taslamalary işlep taýýarlamak baradaky okuw maksatnamalary, okuw mailnamalary işlep düzüldi. Onun daşar hem bilim ministrliginiň guramagyna ýylyň dowamyna birnäçe şoňa deýişli çäreler, taslama we äsleşikler geçirilýär. Bulara mysal ökmünde sanly çözüp atly innowasion taslama we äsleşigini aýdyp bilersiz. Bu ýerde ýaşlar, talip ýaşlar esasen sanly ulamdaky öz başarlyklaryny, öz ukyplaryny görkezip çykyş edýärler. Bu ýerde görkezilen taslamalar ýurdun geljekki ykysady görkezlerini östürmekde goşant goşup biljek münasip ornuny ýerleşdirmek barada da değişli işler alyp barylýar. Şeýle-de mysal ýaşlaryň arasynda robot tehnologiýasy boýunça bäsleşik geçirilýär bilim ministrligi tarapyndan. Bul hem ýaşlaryň täze tehnologiýalary, innowasion tehnologiýalary özleşdirmek, onu durmuşa geçirmek, inженер tehnologiýalaryny ýurdumyzda önümçilikde bilimde hasam östürmek bilen baglanşykly edilýän tagallarlaryň, edilýän işleriň biri. Elbetde sanly ulamyň ösüşi bilen baglanşykly sanly ulamyň ýaşlaryň arasyna bilimde öz ornuny almak bilen baglanşykly. Diňe bir Türkmenistanyň bilim ministrliginde eýsem beýlek budaklarda da ýurdumyzda hereket edýän jemgyýet guramalaryna da uly işler alyp barylýar. Şolaryň hataryna mysal ökmünde Türkmenistanyň Magtun adynaky ýaşlar ulamasynyň merkezi ýeşiň ýanyndaky maglumat, maksat beriş, meýetinçilik hereketi boýunça merkezinde ýörüte sanly ulama boýunça ekosistema çäreler alyp barylýar. Ýani bu ekosistemada sanly ulama bilen gyzyklanýan, programmerleme bilen, modellerleme bilen, grafik dizayn bilen gyzyklanýan ýaşlar bir ýere üýşýärler, pikir alýarlar. Bular hemmesi dürli ýokary okuw mekdeplerinden, dürli orta ünär mekdeplerinden, hatda mektep okuwçylary bar. Öz pikirlerini jemlenşip, bu ýerde pikir alýyp, geljek hünärler barada hakyky taslamalaryň üstünde işläp pikir alýarlar. Bulara mysal ökmünde Magtun adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talibi, Türkmenistan Magtun adynaky ýaşlar ulamasynyň işçi agzasy Nurmuhammad Täjimratov barada aýdyp bilersiz. Talibimiz öz mektep okuwçy döwrüne 16 ýaşynda wagty online suwda platformasyny döredip işledip başaran we üstünlikli durmuşa geçiren bir ýaş zehinimiz. Ol ýa-ýakynda Russiýanyň Soç şäherine geçen maliýe howpsuzlygy bäsleşigine de yer alyp geldi. Nurmuhammad Täjimratov meýletinçilik hereketi boýunça merkezde öz tejribelerini paýlaşyp, öz deň duşlary bilen sanly ulama tehnologiýalaryny özleşdirmekde, programmerlemede öz deň duşlary bilen kän tejribe paýlaşdy. Häzirki wagtda bu merkezden tälim alyp, pikir alýyp, ýurdumyzyň dürli ykdysady nokatlaryny tejribe alyp beren ýaşlarymyz bar, sanly ulama budagyna. Bulardan daşar hem Türkmenistan Magtun adynaky ýaşlar ulamasynyň birnäçe edaralaryň birlikde gurulmagyna kiber medeniýet sowatlygy boýunça da ýurdun ähli ýokary okuw mekdeplerine, orta ünär mekdeplerine kiber medeniýet sowatlygy barada
duşuklar geçirildi. Bu soğutluk çarelerin geçirilmeginde ilkinci Ilham Çeşmesi hökmünde hormatly prezidentimizin Ýaşlar Watanyň dayanjy adyndaky kitaby bolup durýar. Ýaşlaryň sanly onda gazanan üstünlikleri bilen baglanşykly bir ýürüti bölüm bar. Sanly dünýä, ýaşlar ösüş, geljek adly. Bu bölüm elbetde türkmen ýaşlaryny höweslendirýär. Sanly bilen baglanşyk alyp barýan işlerindäki hormatly prezidentimizin ýaşlara goýan ynamyny görkezýär. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň ýaşlara bolan ynamyny ödemek bilen baglanşykly işlerini iş ýüzünde ýaşlar görkezýär. Sanlygyndaky gazanan üstünlikleri görkezýärim muňa delillik edýär. Şeýlede Türkmenistan Senaatçylary we Telekeçler Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň ýanyndaky ýaş telekeçler merkezi hem bu urda bir näçe işler alyp barýar. Şo sanly häzirki wagtda ýaş telekeçler merkeziniň garamagyna biznes inkubator hereket edýär. Bu biznes inkubatorda sanlygyma değişli telekeçilik işini ýola goýmak, ýaşlary telekeçilere çekmek bilen baglanşykly işte şeýlede Türkmenistanyň Senaatçylary we Telekeçler Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň ýanyndaky ýaş telekeçler merkezi sanlygymy ýaşlaryň arasynda bagzat etmek uly işler alyp barýar. Şol işleriň biri hem ýaňy ýakyna düredilen biznes inkubator çäresi. Bu biznes inkubatorda ýaşlaryň jemlenip bir telekeçilik işiniň ähli ugurlary, ýagny onuň maliýeleşdirilmegi, marketing, dizayn, logistika ähli ugurlarynyň bir ýerde jemlenip ýaşlaryň ol işleri öz arasynda paýlaşyp barlyk hökmünde şol iş ýöretip görmek, alyp barylan işleriň bir ugram sanly ugram döredýän mümkinçiliklerinden dol peýdalanmak. Ýaş telekeçler merkezi ýaşlara gaty mümkinçilikler döredýär. Ol dünýäniň häzirki wagtda tehnologiýalaryň ösýän döwrüne ayakdaş gitmeye uğradı. Elbette Türkmenistan Bilim Ministerliğinin mesela mafumlanak yaşı uğranmasının şeylerde Türkmenistan Senaatçylary we Telekeçler Partiýasynyň alyp barýan işleriniň özönünü san ugumy durmuşda tejribe gazanyp öwrenmek maksatdan ilkinji nowatda durýar. Şo sebäpli häzirki wagtda ýurtda dünýäde de bizim ýurdumuzda da ilkinji nowatda ekosistemalar döretmek. Ýagny tejribe alışmak üçin gurşaw döretmek, şol gurşawlary gollamak. Diňe bir nazary ilim däl, amaliýatda da şonu ýaşlaryň özleriniň tejribe edip görmegini ýola goýmak. El sanlygymy beýleki ugurlaryny bolşaly emel aň boýunça da bizim ýaşlarymyz häzir dürli ugurlarda öz tejribelerini barlyk hanalarda kompýuter tehnologiýalarynyň kömegi bilen häzirki wagtda durmuşa geçirip öwrenýärler, özleşdirýärler. Emel intellektiň döreş taryhy öňkepleşiklerimizde aýdyp geçipdik. Ol asliýetine 40-njy ýyllara dayanýar aňyr tarapy. Ýöne soňky 5-6 ýyllykdaky emel intellektiň adamlaryň durmuşyna girip gitýär tizlikde bir ösüş intek görülmänni. Bu tiz ösüşiň häzirki wagtda döredýän soraglar bar. Beýleki ugurlarda, ýani senagatda da iş üçünçüligi bilen baglanşykly, önümçüligi bilen baglanşykly pudukda da döredýän soraglar bilen bir hatarda bilim ulgamyndaky soraglar hem häzirki wagtda ýüze çykýar. Soraglaryň biri şol bilimiň, ýani öwrenmegiň özüni bilesi geljilik. Maglumaty tapmak üçin sarp edilen zähmetiň netijesinde bilim özleşdirilýär, bilimiň lezzet alınýar. Şo öwrenilen bilimiň, o gazanlan ilmiň adamyň aň düşünjesine, hakykatyna yerleşmeginiň netijesinde bir zähmet çekip soň miwesini berýär diýilen bir ýörelge bar. Emel intellekt tehnologiýalary bolsa, ýani bu uzak wagtlap biz makalary jemlemek bilen baglanşyk sarp edýän wagtymyz bize tygyşytlap, göni gysga wagtyň içinde, bir näçe sekundyň içinde şol maglumat jemläp, täze makalary ýa täze bir maglumaty çykaryp bermegi, hatda häzirki wagtda surat, grafika, hatda video materiallar çykaryp bermek bilen baglanşyk gaty çalt we tiz işler alyp barmagy bu bilesi geljiligiň öňüne, bilimi öwrenmäne bolan bir lezzetin, bir garaýşyň öňüne
bökdönüşlik böwet dälmi diýip o mektep okuwçylaryň ýa-da talyplaryň bilim öwrenmek üçin zähmet siňdirilmeginiň öňüne bir bökdönüşlik dälmi diýen bir sorag, eň esas soragym şol. Ýa-da mysal daşarut dillerini öwrenmek ýa-da bir hünär öwrenmek bilen baglanyşykly. Meli intelekt bar bolýan, şol ilmi, bilimi öwrenmek zerurmy diýen ýaly ýa-da bir jurnalist oturup öň analitiki seljeriş makalasyny oturup bir hepdelep, iki hepdelep ýazýan bolsa, indi ol bir näçe sekundyň içinde bolup duran bolsa, onu seljeriş işleri alyp baran jurnalist zerurlugy barmy ýokmy diýen ýaly soralar ýüze çykyp durda. Elbetde ol garaýşyňam bir özçe dogry ýerler bar. Moň aramyzdan biz emel intellektiň ýa-da islenlik tehnologiýanyň ýüze çykyş taryhy bilen baglanyşykly soralary we meseleleri dogry goýmaly. İlki bilen o emel intellektiňe bir ilkinji ýüze çykan tehnologiýa däl. Öň senagat öwrüşi bolanlarda soralar, kän soraldy. Häzirki wagtda enjamlar işler alyp barýan bolsa, onu adamlara iş ornları döretmek zerurlugy barmy? Indi adam işlemese de bolýar diýen belki öň soraw çykan bolsa, soň wagtyň geçmegi bilen jemgyýet muňa göz ýetirdi. Tersine has sowatly, has bilimli adamlaryň ýetişdirilmeligini, bilermenleriň ýetişdirilmeligine zerurluk döreýänligine göz ýetirildi. Şol tehnologiýalary öwrenmek üçin täze hünärler döredi, täze okullar açyldy. Yani adamlaryň has sowatly bolmagyny ýetirdi senagat öwrüşige. Emel intellektiň şeýle häsiýeti bar. İlk bilen bu tehnologiýany hemişe täzelep durmaly. Muny sözüň täze maglumatlar bilen iýmitlendirip durmaly. Sebäbi emel aň tehnologiýalary ol bar bolan maglumatlardan, şol gorlardan jemläp täze maglumatlar jemläp berýär. Täze ilmi açyklary, ilmde bilimde gazanlan täze maglumatlary onu dogry berip durmasa, onu iýmitlendirip, onu goruna ýerleşdirmesek, ol bize dogry netijeni berip bilmeýär. Emel intellekt tehnologiýalarynyň ýene bir şeýle häsiýeti bar. Biz özümüze gerek maglumaty dogry we dogry düşündirip bilmesek, olam dogry maglumaty berip bilmeýär. Ýagny biziň emel aň tehnologiýalarynyň peýdalanyp bilmek üçin prompt diýilýär-de, yumuş manysynda gelen tehnologiýa diline promptlary dogry ýazyp bilmek ukybyny östürmeli. Muň üçin hem elbetde ýene belli bir derejede sowatlyk gerek bolýar. Ýagny emel aň döremegi jemgyýet ýene de sowatly bolmana iterýär. Biz şol değişli yumuşlary dogry we dogry düşündirip bilmesek, emel intellektde onu ol bize garaşan netijemizi bermeýär. Şol sebäpli emel aň dogry manyda bir jemgyýetiň biresi geljigine ilim bilim öwrenmekde bir bökdönüşlik diýip bolmaýar. Bilim bilen baglanyşykly meselede häzirki wagtda durly garaýşlar bar. Ilim bilim berýän professor mugallimler tehnologiýalardan dogry peýdalanmaly. Ýagdaý misaly berip, şo ýagdaý misalyň üstünne bir pursatyň üstünne, bir yumuşyň üstünne häzirki wagtda bolsa bilim berýän professor mugallimler case study, ýagny yumuş arkaly işleri ýerine tirmek usuletine gitmeli bolýarlar. Senagatdaky bir çykan kynçylygy näet çözersiňiz diýip bir yumuş berilýär. Ol yumuşam toporlaýyn oturup çözenlerini emeli aňyň berýän mümkinçilikleriň peýdalanmagyna ruhsat bermeli. Talipler ýa-da öwrenjiler öňkü gazanlan, öňkü şu arada ýazylan makalalaryň jemlemek üçin ýitirýän wagtyny şo taýda tygşytlaýar-da inniki adamlar üçin öz pikirlerini beýan etmäni mümkinçilik dörýär. Käbir professor mugallimler tersine emeli aňyň pikir ýöretmek boýunça, täzeçil pikir tapmak boýunça kän kömek edendigini aýdýar şu ýagdaýda. Ýagny toporlaýyn teamwork diýilýär, toporlaýyn iş bolanyna orta bir mesele goýulýar, ykdysady mesele bolup ber, senagat, önümçilik. Şol meseleni çözmek bilen baglanyşykly indi bular nazary ilmlary bir näçe kitaby dörüp maglumat jemläp ýörmeýärdir. Ol emel intellekt ol maglumatlary jemläp öňüne berýär. Maglumatlar jemlenen ýagdaýynda olar aňsatlyk bilen maglumat eten soň şol maglumat jemlemek üçin sarp edilen güýjüni tygşytlap tersine täze bir açyş, ýagny bir innovativ fikirler ýöretmek bilen baglanyşykly işlerine peýda berýänligini gören
professor muallimler bar. Şol sebäpli indi häzirki wagtda esasan muallimleriň, professorlaryň asliyetini işini aňsatlaşdyra emeli intellekt. Ýöne onuň üstünde işlemeli täze metodikalar, täze usuliyetleri işläp düzmeli. Bu arada gerekli olsa tejribe, maksat, duşuklar geçirip durmaly. Ýurdumyzda sanly omum ösmegi şeýle de emel giňden ýaýramagy, ulanyşa girmegi elbetde bilim ulgamynda da öz ornuny almaly bolýar. Şonuň bilen baglanyşykly täze usullar, täze çeçemeleşmeleri ýüze çykarmaly. Bu wagtda ýurdumyzda işçiň işleri alyp barýan Nusra Consulting kärhanasy bar. Nusra Consulting bu ýurdumyzdaky möhletli okuw merkezleri, hojal kasaplaşykly okuw merkezleri, ýokary okuw mektepleri, orta hünär mektepleri şeýle de eger talap bolan ýagdaýynda orta hünär mektepleriniň muallimleri üçin täze usuliyetleriň, täze gollanmalaryň taýýarlap işläp düzülmegine ýardam berýär. Owa ne häzirki wagtda aýdyp biljek zatlarymyzyň biri ýokary okuw mekteplerine esasan dünýäniň öňde barjy universitetleri bilen ýokary okuw mektepleri bilen aýakdaş gitjek halkara öňlerden gaýyp gelýän bilim tehnologiýalaryny özleşdirmek bilen baglanyşykly Nusra Consulting kärhanasy öz maksat işlerini berýär, tejribe okuwlaryny geçýär. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda häzirki wagtda daşaryurt awraýly ýokary okuw mektepleriniň hem şahamçylaryny açmak bilen baglanyşykly işler alınıp barylýar. Muňa da elbetde tehnologik taýdan hem taýýarlyk şol mümkinçiliklerden dol peýdalanmana değişli hem infrastrukturasy hem hünär taýýarlygy zerur bolup durýar. Emel aň tehnologiýalaryň gowy taraplary her öwrenjiniň, her talibiň özüne görä bir meýilnama düzmäne mümkinçilik döredýär. Ýagny her talibiň öz ukyp başarmagy, öz ösüş, öz höwes bildirýän, öz durmuşda goýan maksadyna da we muallimiň bu urda ona ýardam bermegine aňsatlaşdyrýan ural bolup gidýär. Ondan daşary adaptif content ýa-da adaptive content diýmek. Mysal diýeli, biz sanly omum kömegi bilen bilim alýan wagtymyz ýetişmeýän ýerimizi, özleşdirip ýetişmedik ýerlerimizi sanly omum gurşawyny şu emel intellekt tehnologiýasynyň kömegi bilen haýadyraçykdan berýär. Eger çalt özleşdirýän bolsa, onu bize görä şol öwrenýän talibiň ýa-da okuwçynyň ýagdaýyna görä oňa inniki öňümüzdäki temalardan maglumatlary öňüne getirýär. Ýagny talip ýa-da şu öwrenji ýa-da dinleýiji öz ýagdaýyna görä, öz ýetişine görä maglumatlar alyp bilerýärlik kompýuter tehnologiýasy ony özüni utgaşdyryp gidýär. Şoňalyk mümkinçiligi bar. Galy berse de häzirki wagtda emeli intellekt tehnologiýalarynyň saklanan gorlary halkara serwerlarda duranlyk sebäpli dünýäniň durly ýerlerindäki ýokary okuw mektepleri, ýokary okuw jaýlaryndaky maglumatlar hemmesi jemlenip hemme dünýäniň ähli ýurtlaryndaky talipler, öwrenjiler, dinleýijiler maglumatlary bir-biri bilen paýlaşyp o deň derejede maglumaty görmäne mümkinçilik döredýär. Maglumatlaryň gorlarda saklanmagy bilen baglanyşykly sowatlyk ondan daşaram sınıf otoglaryny açaçanlyk, ýagny ähli zadyň saňlygynda bolmagy, ol maglumaty çalt, aňsat we ony tertipli ýagdaýda işläp taýýarlamany mümkinçilik döredýär. Şeýle de köp sanly, köp talipli ýa-da köp dinleýijili
sınıf otoglaryna käte muallimler üçin bahalandyrmak ya taliba maglumat ýetirmek kyn bolýan bolsa, olaryň özleşdirmek bilen baglanyşykly işlerine baha bermek kyn bolýan bolsa, emel aň tehnologiýalary bu işi aňsatlaşdyrýar. Gerek bolan, zerur bolan ýagdaýynda muallimlere, ýani öwreden halipalaryna, professorlaryna bir kömekçi ýaly bolup hyzmat edýär. Her bir talibiň öz başlyk şol işi özleşdirmegine we berilen ýumuşyň dogry ulanmagy, dogry netije bermegini gazanyp bolýar. Şeýle de emel intellektde biz ýani diýişimiz ýaly dinleýijileriň, öwrenjileriň, ýani talipleriň aslında dogry prompty ýazmak, ýani emel intellektde dogry ýumuşy berip bilmek ukybyny artdyrsak, bul talibiň, öwrenjiniň höwesini artdyrýar. Ýani belki bir kiçijik maglumat üçin bir näçe kitaplary okap çykmaly bolsa, onuň içinde özüne değişli yerini tapmak bilen baglanşyk kän wagt sarp edýän bolsa, indi şol wagty tygyşytlap, indi galan wagtyna bolsa, şol jemlenen maglumatyň esasyna bir önümçilik ya şoňa değişli bir işleri netije çykarmak işine wagtyny, güýjüni sarp etip bilýär. Bul bolsa taliplerde, okuwçylerde, dinleýijilerde gaty uly höwes türedýär. Gal berse de bul häzirki wagtda dünýäniň tehnologiýada gelen derejesi mundan biz üzüňe bolup bilmeýäs. Biz şoň bilen bile ýaşamaly. Biz muny geljek nesile, ýani ýaşlara dogry we dogry sowatly ulanmagy hökmen öwretmeli. Şoň bilen baglanşykly bilim işgärleri değişli işler alyp barmaly, usuliýet çemeleşmeleri ýerine ýetirmeli. Emel intellekt muallimiň işini diýse ansatlaşdyrýar. Mysal diýeli talibiň ýa-da dinleýijiniň, öwrenjiniň ösüşlerini, ýani statistikasyny, ösüş döwürlerini görmäne mümkinçilik türedýär. Dinleýijiniň, öwrenjiniň görkezjileri ösüşi onuň geljegi bilen baglanşykly seljermäge de kömek edýär. Ýani onuň ösüşi nire alyp barýanlygyny muallime görmäne mümkinçilik türedýär. Emel intellekt bilen baglanşykly belki bilmeli zatlarymyzyň biri munyň bilen baglanşyk ýürüte öz okuw işlerini alyp barmaly. Şoň bilen baglanşykly maglumatlaryny döretmeli we muny şonu ulanjak ýaşlar bolar, halipalar bolar, muallimler bolar, şolara elletirletmeli. Onun da şaram tehnologiýanyň tejribe alyp bolar ýaly ýürütme mümkinçilikleri, barlahanalary, ekosistemalary döretmeli. Bu ýerde de muallimleriň ýürüte şol tejribe gazanyp biler ýaly mümkinçilik bolar. Elbetde strategiýasy bu aratda ilki bilen kiçi adımlar bilen başlamak. Kiçi adımlardan alandan soň onuň okuw işlerine geçmek, soňam her belli bir döwürde şonuň berýän netijelerine baha bermek. Yani emel intellekti bilimde ulanmak bilen baglanşykly işleriň taliplerdäki ýa-da öwrenjilerdäki netijelerini görmek. Sebäbi ähli tehnologiýanyň, ähli bilimiň esas maksady ökde hünärmenleri, ökde bilermenleri ýetişdirmek. Emel umuman bilimdäki ýerini biz çäksiz mümkinçilik hökmünde garap bilýäs. Maglumaty elýetirlik, açaçanlyk, täzeçilik diýip garap bilýäs. Şol alynyp barýan işleriň çäklerini Nusa Consulting ýurdumyzda bilim ulgamyna bir täzelik getirdi. Ýagny ol halkara derejede tanalýan Duolingo atly dil synagynyň ýurdumyzda öwrenilmeginiň taýýarlygynyň meýilnamasyny işläp taýýarlady. Duolingo
öň bilinýän TOEFL ýa-da IELTS ýa-da SAT ýaly halkara synaglary ýaly häzirki wagtda halkara derejede ikrar edilýän bir synaw görnüşi. Munyň aýratyn häsiýeti emel intellektiň kömegi bilen edilmegi. Ýagny öň synaglarda şol bir derejede, şol bir soralyan bolsa, Duolingo'nun häsiýeti dinleýijiniň özüne görä, öz ýagdaýyna görä synaw gidip duran pursatynda soraglar ýa-da kynlaşdyrýar. Eger dinleýiji kynçylyk çekse aňsatlaşdyryp, netijede dinleýijiniň hakyky takyk derejesini çykarmana kömek edýär. Duolingo synagy dünýäniň islenlik ýerine tagşyryp bolýar we on beýleki öňkü halkara synaglara garanyňda bahasa mamatly ve bu synawyň netijesini alan dinleýijiler, dalaşýarlar dünýäniň atly awraly universitetlerine, ýokary okuw mekteplerine dalaşýarlara tawşyranna şu dil derejesindäki Duolingo'nun berýän şahadatnamasy, şonuň berýän netijesi ýeterlik bolup durýar. Duolingo'ny ýurdumyzda özleşdirmek bilen baglanşykly Nusul Consulting häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli vilayatlarynaky ýokary okuw mekteplerine, hojalyk hasaplaşykly möhletli okuw merkezlerine şu Duolingo'ny ornaşdyrmak, dinleýijilere şu synawa taýýarlygy öwretmek bilen baglanşykly işleri alyp barýar. Duolingo biziň türkmen ýaşlary üçin şeýle senagatdaky dil synagy zerurlyk bolýan uğurlarda da gaty uly hyzmatlar ýerine ýetirýär. Duolingo synagy diňe bir halkara ýokary okuw mekteplerine tagşyrmak bilen baglanşykly synaw netijeleri däl. Şeýle de senagatda, önümçilikde zerur bolan synaw netijeleri hukmuna da ulanylýar. Mysal bank ulgamyna zähmet çekýän hünärmenler her belir ýyl aralygyna synawdan geçip durmaly bolýar. Bu halkara zerurluk bank ulgamynaky ülüňleriň täzeçiliklerin ýa-ni dil bilen baglanşykly täzeçiliklerden habardar bolup durýanlygyny anyklaýar. Şeýle de ýurdumyzda häzirki wagtda daşurda eksport edilýän bökbakça önümleriniň ýetişdirilen ýylydyşhanalaryna zähmet çekýän hil barly işgärleriniň, inženýerleriniň hökmen dil derejesi ýygy-ýygydan barlanyp durmaly bolýar. Sebäbi biziň ýurdumyzdaky önümçilik kärhanalary, ýylydyşhanalar halkara ülüňlerine laýyk gelýän tehnologiýalardan peýdalanýarlar we bu tehnologiýalar hemişe täzeçilik bilen täzelenip durýarlar. Şol sebäpli bu ýerde zähmet çekýän inženýerler, hil barly inženýerleri hemişe dil barlaryndan geçip durmaly bolýar. Ve şo kärhanalaryň häzirki wagtda Duolingo synagynyň netijesi esasyna işe yaramlylygyny kanagatlanıp boljagyny ýa-da kanagatlanıp bolmajagyny şol netije gelip bilýärler, şondan şoň netijesinden peýdalanyp. Nusul Consulting diňe bir emeli intellekt, emeli aň tehnologiýalarynyň bilimde ornaşdyrylmagy bilen baglanşykly däl. Şeýle de STEM ady berilýän, ýagny Science, Technology, Engineering, Math, ýagny takyk ilmler, inženýerlik, tehnologiýa we matematika ulgamlaryny işlejek hünärmenleriň ýetişdirilmegi bilen baglanşykly işlerde de şoňa usuliýet bilen baglanşykly gerekli innovasiýalary, täze usuliýetleri, täze çemeleşmeleri ýurdumyzda hereket eden ýokary okuw mekteplerine, orta hünär mekteplerine we möhletli okuw merkezlerine değişli maksat işlerini berýär. Halkara paraçylyk anlaşmak ýylyna ýurdumyzda uly dawralar, uly bayramçylyklaryň geçirilmegine giňden taýýarlyk görülýär. Bu bayramçylyklara ýurdumyzda bilim işgärleri hem öz uly zähmet üstünlikleri bilen barýarlar. Bize şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan işleri elmydama rowaşlyklara beslensin.